1973-nji ýylda dälillerin arasynda akylly bolmagatly derňew geçirildi. Bu derňewden soň psikolog we psikiatrlara bolan garaýyş hiç öňküsi bolmady. Olara bolan garaýyş düýünden ütkedi. Rosenhan diýip adlandyrylýan bu derňew David Rosenhan tarapyndan alınıp baryldy we tarihdaky iň haýran derňewleriň biri diýip hem hasap edilýär. Rosenhanyň bu iş etmegindäki asyl maksady akıl taýdan näse bolan birini hakykatdan ham bilip bolarmy? Meselem, şizofreniýa bolan bir adamy nädip bilip bolar? Ýa-da başga bir akıl ýetmezçiligi bolan bir adamy psikologlar nädip bilýärler diýen soragyna jogap tapmakdy. Çünki Rosenhan akıl näsazlyklary bolan adamlara diagnoz goýulanda ýalňyş usullar ulanylýandygyny we bu usullaryň bilim bilen hiç ýyly baglanyşynyň ýokdugyny aýdýardy. Derňewiň nähili alınıp barlandygyna gelsek, 8 sany adam her hili ütköşük sesler eşitýändigini aýdyp akıl hastahanasyna ýüz tutýarlar. Bu 8 adamyň içinde 3 psikolog, bir çağolukmany, bir psikiatr, bir suratkeş, bir öý hojalykçy aýal bardy. Hatta hut Rosenhanyň özü hem hasta bolup ýüz tutan bu 8 adamyň içindedi. Bularyň hiç biriniň akıl ýetmezçiligi ýaly bir keselleri ýokdy. Ýagny ütköşük bir ses eşitmeýärdiler. Emma hastahana kabul edilmekleri üçin yalan söz diýerler. Eger kabul edilen ýagdaýlarynda bolsa, adaty bir adam ýaly hereket etdirmeklerini dowam etdirjekdiler. Bu da derňewiň bir bölegidi. Ine edil şu ýerde de işler bulaşyp başlaýar. Lukmanlar bu 8 adamy akıl taýdan näse diýip hastahana alýarlar. Hastahana giren ilkinji günlerinden başlap bular indi özleriniň gowlaşandygyny we hiç ýyl sesler eşitmeýändiklerini aýdýarlar. Emma bulary hastahanadan çykarmaýarlar. Şol wagt Rosenhan hem bu zatlaryň bir derňew üçin edilýändigini aýtmaýar we işiň nirä geçeni gidip biljekdigini bilmek isleýär. Soňsoňlar bularyň hemmesi hem hastahanadan çykarylýar. Iň az galan 7 gün, iň köp galan bolsa 50 gün hastahanada ýatmaly bolýar. Ýagny hiç ýyl kesel bolmaýan bir adam 50 gün dälilere berilýän güýçli dermanlardan ulanmaly bolýar. Hatta käbirleri hastahanadan çykmak üçin özleriniň dälidigini we akıl taýdan ýetmezçiliginiň bardygyny boýnuna almaga mejbur bolýarlar. Ýöne derňew bu ýerde de oturganak we işler gitdikçe de bulaşmana başlaýar. Bu akıl taýdan näse diýilen adamlaryň hemmesine diagnoz goýulýar. Hastalar esasan boşluk sözüni eşitýändiklerini aýdýarlar. Rosenhan bu sözü ýürükde saýlaýar. Çünki psihologiýada bar bolan kriz görkezýär diýip düşünýärdiler. Ve doktorlar 8 kişinin 7'sine şizofreniya ve bir kişide bolsa manik depresiv psikoz diagnoz goýýarlar. Hiç bir kesel bolmayan adamlar birden özleriniň şizofreniya diýeni öğrenýärler. Bir näçe wagt geçenden soň doktorlar hastalaryň hastahanadan gitmegine ruhsat berýärler. Ýöne ýene de muňa ananoklar. Hem hastalaryň sagalandygynda däle özleriniň keselleriniň gowlaşyp başlandygyny aýdyp öwretýärler. Rosenhan da buradan ýola çykyp akıl problemasy bolan hastalaryň hiç açan dolu bir şekilde sagalmajaklarynyň netijesine barýar. Çünki bir hasta onuň gowlaşyp başlandygyny ýa-da onuň keseliniň biraz da bolsa bardygyny aýtsaňyz, ol hastanyň dolu bir şekilde sagalmajagy netijesine gelýär. Biraz öňhem aýdyşmy diýaly. Mysal üçin rak keselini ýenen bir hasta onuň hastalarynyň biraz hem bolsa bardygyny we doktorlar tarapyndan kontrol edilýändigini aýdyp öwretmekçiňiz. Geçti bolsun, keselinizden utulduğunuz diýip öwredirsiňiz. Ýagny bu sistema göre bolsa bir separ akıl hastalygy geçiren bolsaňyz, ondan sagalmaňyz känür mümkin görünenok. Rosenhan bu işin birinji netijelerini köpçülik bilen paýlaşandan soň ortalyk bulaşdy. Rosenhanyň bir ýalançydygyny we bilgisliğin sistemany bozjak bolýandygyny aýdanlar bardy. Ýönediňe bular bilen hem ýetinmediler. Ýurdun çar tarapyndan psikolog we psikiatrik klinikalary Rosenhana garşy çykdylar. Özleriniň keseli bolmayan birini derrew tanajykdyklaryny we bu ýerana asla inanmaýandyklaryny aýtdylar. Hatta bir hastahana Rosenhan bilen görleşip öňünden duýdurman öz hastahanalaryna keseli däl hastalar uğratmaklaryny talap etdiler. Olary gören wagtlary olaryň hasta bolup bolmadygyny biljekdiklerini aýtdylar. Beýle hastahanalarda bolan wakalaryň izlenýärlanan bir ýagdaýdygyny we beýle wakalaryň öz hastahanalaryna asla bolmajakdygyny aýtdylar. Rosenhan olsa bu teklif kabul edýär. Olara öňünden habar bermän hastalar uğratjakdygyny aýdýar. Şondan soň 3 ay boýunça hastahananyň işgärleri hastahana ýatan 193 hastanyň 41-iniň hasta däldiklerini, hastadyklарyndan şüphelenendiklerini we 19 kişinin bolsa düýünden hasta däldiklerini
köpçülüge duydurdular. Ýöne berk durun. Bu duýduruşdan soň Rosen Hanken bir açıklama yapıp, ol hassahana hiç ýyly hassa uğratmadygyny aýdýar. Ýagny gowy ýagdaýdadyr diýip pikir edilen bu hassalaryň hemmesi çyndanam hassady. Bu ýagdaýdan soň hemme psikiatrlar we psikologlar boyun olmaga mejbur bolýarlar. Rosen Han bolsa şular aýtdy. Psikiatrik hassahanalarda akylly bilen akyl hassasyny tapagtlandyryp bilmeýänligimiz aýdyn görünýär. Akly ýerinde düşünülen 19 kişi näme etmeli? Bu netije baran doktorlara nädip inanmaly? Bunu asla bilip bilmez. Ýöne ortada bir hakykatlar. Bular ýaly öğrenmeküm meselelerde ýalňyşan bir sistema inanyp bilmez. Bu wakadan soň ýüze çykan hakykatlar hem diýsen geň galdyrjy. Başdaky doktorlara yalan söýläp hassahana ýören 8 kişi ýadyňa düşýärmi? Ine bu kişiler bilen bolan gürüňdeşlikde aýdan zatlary hemme kişini geň galdyrdy. Özleriniň hassahanada ýatan wagtlary hakyky hassalar bu kişileriň hassa däldigini duýupdylar. Şol wagtlar 188 hassanyň 35-i bularyň ýanyna gelip günnün-güni şular aýdypdylar. Sen däli däl, sen doktor bolmaly ýa-da jurnalist. Biziň aramyzda ýerdiňiz we bizi kontrol edýäňiz. Ýagny belli doktorlar akyl hassasy bolan bilen bolmaýan tapagtlandyryp bilmeýärkä, muny hassalar tapagtlandyryp bilipdirler. Gysga şaýtsak, Rosen Han eksperimenti psikiatrik dünýäsinde galyjy bir iz goýdy. We bu meseleden soň psikiatrik hassahanalarda düýünden ütgeşmeler bolup geçdi. O wagt içinde bir hassanyň dol sagalmagynyň mümkin däldigini ýagdylar we hassahanadan uğratmaklar hem ören kynny. Meni pikirimçe bu eksperimentin geň ýerde şudy. Keselli däl sag adamlaryň akyl hassas hökmünde görülmegi bize bir näçe adamlara ýalňyş diagnoz goýundyklarynyň habaryny berýär. Birine ýalňyşlyk bilen akyl taýdan näçe diýilmegini pikir edip görün. We beýle diýilenden soň biziň jemgyýetde hem nähili garalýandygyny özüňiz hem bilýänsiňiz. Ýa-da diňe şular ýaly pikir edip görün. Size ýokdugyny aramazdan size rak diagnoz goýsalar we bundan soň onuň bilen ýaşamaga mejbur bolsaňyz nähili duýgular başdan geçirerdiňiz.